Assalamu alaikum Türkmen portal web-saytymyzyň mehriban tomuşçylary. Bilşimde ýaly häzirki wagtda her insan öz daşky keşfini we eňeşiklerine uly üns berýär. Çünki onuň ömür sebäbi bar. Adamzady daşky keşfi boýunça garşylaýarlar we onuň aň paýhady boýunça da ýola salýarlar. Bu diýmek gowy geýinmek hakykatdan hem wajyp bar. Ýöne gowy geýinmegiň möhüm kynçylyk taraplary bar. Ýani seniň saýlan işiň, seniň geýjek işiň hem dograbak bolmaly, hem seniň bedeniňe görä laýyk bolmaly, hem de sana el ýeterli ýagdaýda amatly bolmaly. We bu kynçylyklaryň ählisini sen garaşsyzlygyň 15 ýyllygy Suda merkezinde ýerleşýän VIP toýly eňeşikler dukanynyň tapyp bilýän. Bizem ýörüýte bu dukany bugün size görkezmäge geldik. Onda näme? Şu portatda başlaýaly. Başlaýaly. Dograbak geýinmek diýmek hiç kimde we hiç ýerde gaýtalanmaýan öz stilini tapmak diýmek. Çünki stil bu hemme bar. Egerde sizde öz stiliniz ýok bolsa, we öz stilinize laýyk dukan şu wagtda çyle tapmadyk bolsaňyz, onda VIP toýly dukany ýörüýte siziň üçin. Bu ýeriň satyjylarynyň aýtmagyna laýyklykda bir gezek müşteri bolan adam soň mydamalyk we müdümlik müşteri bolýar diýär. Çünki ol, ýagny VIP toýly eňeşikler dukany 2014-nji ýyldan bäri halka we öz müşterilerine hyzmat edip gelýär. Ýöne şunu ýa görýärdi. Ha, hani? Koy. Edi diýleşler, mehriban watandaşlar, biziň bugün siziň üçin taýýarlanan gytgaçyk videomuz şulardan ibaret. Eger videomuz göňüňizden turan bolsa, biziň üçin like goýun, ýa-da VIP toýly eňeşikler dukany siziň göňüňizden turan bolsa, ýerleşýän ýeri garaşsyzlygyň 15 ýyllygy Suda merkezi we 2-nji kat 258-nji dukan. Habarlaşmak üçin telefon belgisine elbetde şutaýdy. Aşagda goýýar, gelin görün we özüňiziň stilini saýlan. Ýadyňyzdan çykarmaň mehribanlar Türkmen portal Elmydamy online we ýene bir zat ýadyňyzdan çykarmaň VIP toýly eňeşikler dukany, stil we rahatlygyň kepiller. Hoşça